Seýjan. Ha. Gowmy? Adam ýok meňkinde. Aý men. Dinaçy şuma şuma çykaşdyma. Gowmy sen? Hmm. Sen PK adam oýnaýaňmy? Пока еще нет. Şuma ataşdymy? Куда мы с тобой играем? Hiç hili şu gyza nädip türkmen diýjek şuny ýaly owadan gyz barmaý bizde. TikTokda da Mehmet nomer ady iň owadan gyz şu dogry dämi? Doňýar a bular. Ondan nädip özüň barada meňkileri aýdyp ber-de bir kagyz. Ço. Рассказать. Akyllyja, akyllyja gyz. Toýa gidenok, toýa gidenok dämi? Gürläý-dä bir zat, o gürläý-dä, oturjak dyrnaçyk, dyrnagyňam owadan eken, dyrnagy täze etdirdiň. Güçna. Bolýa gürleşäý-dä. Öýde öýde sen nirde Sofiýa? Doma skuçno sižu bля. Meň üçinem skuçno näme etjegimi bilemok. Kofe içmelimi? Heý. Ha? Heý. Gurlaýda Sofiýa näme meniň agzyň duranok seň. Utanýaňmy? Gelemok. Eýsene açylan. Näme, näme etdiň? Okey, okey, bir oýun oýnaly, kak položen, gidelim Sofiýa. Adam ýokmy? Kim pozýa? Gören birmi? Ondan Sofiýa sen bir-birimize seredip oturmalymy aýdyp ber-de bir zatlar. Начинай. Diliňde seň neme barmy? Hı. Diliň. Ýa hiç hili ýa-da toý edelik çödi çekiz. Çekiz. 5 ýyl, 5 ýyl. Näçinji ýyl sen, Sofiýa? 2006. 2006? Boý näçe? Hı? Boý näçe boý? 1.78. Ýok, Işleýäň bir ýerde ýa öýdemi? Okaýaňmy? Hytaýa gidip barýan-da, men. Arada soradym-a men senden. Şoň barada, pomniş? Aý göt aşagy ýene bir küpe käsek. Bolýa Sofiýa. Tanamadyk aýda o arada soradym zat kak budda birinji gezek görýän ýaly gürleşäýdä Sofiýa. Pažalsta. Köpçülik köpçülik diýen bärde o. Köpçülik diýen kak budda birinji gezek görýän ýaly gürleşäýdä meň bilen. Men öň gören dälsiň hiç hili hiç ýerde. Ýok. Spasiba. Diliňe neme dakdyrypsyň? Toýa gidene oý. Men bilemok toýa gidýäňmi diýip soraýarlar Sofiýa. Niýe? Net, net toýa gidene. Toýa gidene akylly gyz. Namazynda, nyýazynda. Eliňde nakolkaň barmy? Bolama. Çeks oralar, çeks. Samsyk gürleme gaýrat et. Samsyk samsyk zatlar ýazma. Owadan gyz. Dodagyňy çişirtdiňmi? Sofiýa. Özüňki hemme zat radnoý meňki. Hemme zat radnoýmy? Malades, malades. Dogry. Onnoň? Ty ço bäşinji gün öýde nikuda ne idýoş? Aý men günde öýde, ben hiç ýerik ne idýoş biz hiç ýerik öýden çykmak bolanok. Diňe öýde. Domaşny arest. Öýden çykmaýanda şeý diýilýär-dä. Mhm. Kim aýtdy saňa domaşny diýip? Aý öýde kim malan şo? Öýden çykmady. Laura? Öý sen onam bilýäňmi? Sen görýäňmi efirleri? Конечно, постоянно. Hmm, Постоянно, спасибо, okey. Sofiýa, haberleşiris. Habarlaşarys. Türkçe bilen bilýän, türkçe bilen ha orsa. Пока. Perçatka tutmaý, Meýlis agam perçatkalyň öli sen perçatka atmagy bilýäne meňzäň, o agam birinji gezek.